47-nji jelese Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'den Rabbimiz Allah Celle Celaluhu'nun pak kelamının Sure-i Bakara'dan dersimiz 187-nji aýata geldik. Ýöne bir aýa yzyma öwrüljek. Ştada bir has bir aýtmaly gürrüň bar. Awwal elbetde aýdylan gürrüň. Allah tebarek we taala şu öz pak kelamyny alyp gelýän sürgüninde şu wagt adamyň öz kefiniň sürgüninde-de bir bir-birine çatlyk bar-da. Sen şo derýadan gürrüň beripdiň, birden jeňňele geçseň, eşden adam-da nätdi etdi diýýär-de. E, düşünmesi kyn bolýar asyl. Kefiň bir çatlygy bolýar. Molla teberek we taala sada aradadan gürrüň edip otyr. Başarmaýan adam baş pitire bermekligini, Araz aýda Kurany Allah Taalanyň inderenligini Araz aýdan gürrüň edip gelýär. Otam yzyndaky aýatda ýene-de Araz aýyň gürrüňi. Ki zenanalar bilen söhbetdeş bolmaklyk näporum näjire. Ortada Rabbimiz Allah tebarek we taala eger meniň bendelerim meni Allahdan sorasa Allah Taala nirde diýip bir zahyrem bir geňräk bir gürrüňi orta getirdi. We izâ se'eleke ibâdî, Eý Muhammed Mustafa, eger meniň bendelerim sorasalar nämeden? Aradadanmy? Ýok. Haýzyň gürrüňi? Ýok. Nifasyň gürrüňi? Ýok. Jahadyň gürrüňi? Ýok. Sadakaň gürrüňi? Ýok. Namazyň gürrüňi? Ýok. Nämäň gürrüňi? We izâ se'eleke, Eý Muhammed Mustafa, eger senden sorasalar, kim sorasa? Ibadi meniň bendelem sorasa, nämeden sorasa? Anni meni Allahdan sorasa, Allah Taala nirde? Şolar näme jogap berdi ya? Fe inni qarib, bagyşla, jogap berdi diýmeýär bu Men ýakyn diýipdir da. Allah tebarek we taala Kuranda ne kadar zatlar pygamberimize soraýarlar. We yeselunke anil enfal. Ey Resulullah senden enfaldan soraýarlar. Kul aýt şolara diýýär. Ha. We yeselunke anil jibal. Daglar kyýamat günü näme boljak? Kul aýt şolara diýýär. We yeselunke anil mahid. Zenanlaryň aýbaşyndan soraýarlar. Aýt şolara diýýär. We yeselunke anil hamri wal meysir. Gumardan soraýarlar Muhammed Mustafa senden. Arak şerapdan soraýar. Fekul aýt şolara diýýär Hudaý Taala. We yeselunke anil ahille. Senden şu aý kiçelýär, ulalýar. Şondan soraýarlar. Aýt şolara diýýär. Ýani başdaki zatlardan soralanda Allah tebarek we taala pygambaryň boýnuna oklapdyr aýt diýip. Emma bu tada Allah Celle Celaluhuň özünden soralypdy. We iza sa'alaka ibadi ey Muhammed Mustafa eger meniň bendelem sorasa anni meni Allahdan Allah nirde diýip bu tada pygambar sen aýt diýmekdi Hudaý Taala. Özi aýdypdyr. Fe inni qarib meni Allah ýakyn diýýär-de. Özüne, ýagny özüne gerek galanda arada wasyta goýmapdyr. Özüne gerek galanda pygamber da kenarda goýupdyr. Ehtiram bilen özi aýdypdyr men ýakyn diýipdir diýýär-de. Otam ne yaparım? Ucibu da'vete da'i iza da'ani çagyrgudy çagyranda, ýalbaranda, sygynanda meni Allah icabet etýän diýýär. Ýagny işini dogry diýýän. Bende maňa sygynsa, ters zada doga etmese, Doga etmesiň kabul bolmaklygyna howlukmasa, meni Allah şoň dogany kabul etýän diýip. Felyestejibu li pes meniň bendelemde meň aýdanymy uýmaly, meň aýdanymy kabul etmeli. Kimiň aýdan muň hakynda aýtjak gürrüň geçen sözi geçdi. Bu bir nokta ştada. Allah Celle Celaluhu bilen kepleşmeklikde, dilemeklikde, ýalbarmaklykda, sygynmaklykda Allah bilen bendäň arasynda hiç bir kim ortaçy däl ýani. Diňe özünden dilemeli. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe şo bir Alla bolmaly. Onda biziňkiler näme etdi? Ýa Behawetdin ýetişeweri, ýa Halat Nebi ýetişeweri, ýa Garahym Kaky ýetişeweri, ýa falan ýetişeweri. Nä çagyrýaň? Onda biziň ýüzümiz gara diýýär, Hudaýdan dilemeli diýýär. Biz günäkär diýýär, Hudaýdan diläp bilemzok diýýär. O sen namazda Iyyâke nesta'in diýip durňa sen. Ýa-da senden kömek isleýärsiň. Namazda utanmaýas bu Hudaý Tagaladan dilemeklige. Aslynda şu namazyňa başdan aýak Hudaý bilen gepleşmekde. Subhaneke Allahumma pak munezzehi bar ilaha we bihamdike ýa Allah sen öwülmeklige laýyk we tebarek ismike ýa Allah seň adyň mübarek we taala jedduke ýa Allah seň şäniň hemme zatdan göňde we la ilaha gaýruk ýa Allah senden başga hiç mabud ýok. Diňe şu özi bilen gepleşip dursun da seni. Seni musulman näme bolýar namazda Hudaý bilen gepleşmeklikde hiç kim utanaňak. Bäki wagt hajat dilemeli bolaňda, kynçylyk çözmeli bolaňda, Hudaýa ýalbarmaly bolaňda utanmaly. Şu kefiň manasy barmy? Allahumma ya Rabbi Allah inna nesta'inuke senden kömek isleýäs we nestagfiruke senden günälerimizi bagyşlamaklygyny isleýäs we nu'minu bike ya Allah saňa iman getirýäs we netewekkel alayke ya Allah saňa tewekkül etýäs. Ha, siz dol Allahumma iyyaka na'budu we leke nusalli we nesjudu şuň hemmesi kim bilen kepleşmeklik? Allah Celle Celaluhu bilen kepleşmeklik. O zaman şu musulmanyň şol aýtýan kefi ki Bäki wagtlarynda Hudaýdan maşşany çagyrýar, ki men utanýas biz günäkär Hudaýdan dilemeklige diýer-ä, şo kep ýüzde-ýüz ýalňyş gürrüň ýani. Ýalňyş gürrüň. Allah bilen bendäň arasynda wasyta ýokdy ýani. Şu wagtam ana gellejeň ol öýdeti. Men oglany ibersem bar gellejeňe çaý demle diýip. O her kim aýtýar dogry aýtýar gellejeň ol öýdeti menden habar ýokdy men oglany iberýän. Indi gellejeň şta oturan bolsa. Men oglana aýtsam, näniň aýt çaý demlesin. Näme diýer gellejeň. Men ýa eşitmän durmy diýerin da. Şaýt narahat bolsun. Men men özüm aýdan ak sen diýer da. Allah Celle Celaluhu meger dünýäň patyşalary ýalak, meger başga patyşalary ýalak oňa barjak bolsaň, oň gapysyna barjak bolsaň, ondan dilejek bolsaň, meger arada adam barmy ki sen ol oňa ol oňa aýdar ýalak. Adam barmy arada? Meger ol eşitmänmi, meger bilmänmi, meger habarsyzmy o? Şu kep akyl kabul etmeýär şuny. Akyl kabul etmeýär. Onsoň şu taýdan diňe özüne ýalbarmaly. Täze gözde biziň çagyrýanlarymyz ne yaparym diýdi. Biziň çagyrýanlarymyz habarsyzlar çagyrýar. Şu ol diýmek oglanjyň hawasy hoş bolan Muhammed Ýusuf diýip men şo çagyrsam, o gapyny çar däde näme diýýän diýip. Emma Hafyz Nurhak bendirdi diýdi şu wagt. O habarsyz oglum çagyrsam, bar näneňe çaý demle diýýär diýip, kim maňa akyl diýer şada? Maňa akyl diýersiňmi siz? Bendirde oglum mejara tüý hawa. Hafyz Nurhak, bar näneňe çaý demle diýýär. Hafyz Nurhak senden habary ýok ha. Habarsyz men çagyrmaly ki, habarsyz nänesine habar bersin. Sen habarsyz öwliýany çagyrmaly ki, habarly Allah habar bersin. Meger Behwetdin şo menden habary barmy? Haletden menden habary barmy? Resulullah aleyhisselam meger menden habary barmy? Kim menden habar bar şu wagt? Allah Celle Celaluhu'dan başga şu wagt menden kim habarly? Şo kep bar ýalňyş. Diňe özüne ýalbar diýýärsiň, ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diňe özüne sygynmaly ýöne. Allahdan başgany çagyrmaklyk gaýypdan aslan dogry däl. Sen şu wagt şi dünýede habarsyz dirini çagyrmaýaň. Sen näme yapalım habarsyz ölüni çagyrjak? Ya, habarsyz ölüni çagyrmaly. Täze habarly we habarly. Indi türkmeniň öz nakly bar da Taňyrsyz ýelek başy gymyllamaz diýýär-de. Bu dünýä bize ygtyýar beripdir-de, men şony gymyldatjak. Bilýäňmi? Muny etjek, muny bitak geçirjek, muny bitak geçirjek. Hudaý maňa etme diýip duranok. Bu taýda meniň ygtyýarym bar. Bu taýda tüýş, tüýşýär. Bu taýda tüýş, tüýşýär. Sen ýaňy bir ýerini turuzdyk-da. Emma älemi gaýyp bar-da, bir älemi şahadatda biziň ygtyýarymyz bar. Palan edýär, sen edaý Alla. Emma alemi gaýypda bar ahim, ferişteler bar, Allah Celle Celaluhu ferişteler bar. Başga näme mahluk bar biz bilemzok. Bir Halyk bar, galanlar mahluk. Alemi gaýyba gireňde hiç kimde ygtyýar ýok. Düşünip bilýärmi? Ygtyýar ýok küllen. Feriştelerde ygtyýar ýok. We yef'aluna ma yu'marun. Ferişteler fakat şu emredilen zady etýärler. La ya'sunallaha ma amarahum. Allah Celle Celaluhuň aýdandan çykmaýarlar. Näme etýärler onda? We yef'aluna ma yu'marun. Näme emredilse şony etýärler diýýär. Perişdeler wagt mämur ýani. Hoş wagt Pygamberimiz aýdypdyr, her adamyň başynda bir kiraman kätibi mi ýazgyjylar. Iki däne sogabyň ýazýan, günä ýazýan perişdeden başga Pygamberimiz aýdypdyr, her adamyň daş töwereginde 360 däne perişde bar diýýär. Her adamyň daş töwereginde. Şu wagt şu 360 däne perişdäni çagyryp bolmaýar. Habarly özi-de. Eşidip dur, bada pygamber aýdypdyr-da, şony çagyryp bolmaýar, müň-de çagyr aga. Näme diýip? Olar hem mämur. Emredilse etýärler. On birlenji aýat sure Ra'da bar oky, Lehu muakkibatun ynsan üçin tagyp kunendeler bar, min beýni ýedeýhi ynsanyň öňünden yzyndan gidip gelýänler bar. Kim ola? Perişdeler diýýär. Wezipeleri näme? Ýahfazunehu min emrillah Allanyň dessuryna görä bendäni goraýarlar. Allanyň emrine görä men perişdelere sygynyp başarmaýan ki, maňa habardarak bolaweriň. Maşyn gatanak sürjek, terektor barham denne bäş bilen etekden injek. Bilmem palan ýeri derýa gidjek, perişdeler habardarak boluň. Bula we ýahfazuna min emrillah. Allah Teala emretse şula Barahim bir iş et diýerler. Habarly perişdäni çagyryň peýdasy ýok. Şo näme diýip, ola alemi gaýyp şijire. Ola Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýýän şi. Taňry islemese alemi gaýypdan hiç kim hiç zat etmeýär ýani. Gymyldap başarmaýar. Olarda ygtyýar ýok. Bizde bu taýda ygtyýar bar. Habarly perişdäni çagyryp bolmaýar. Habarsyz ölini näpar çagyrjak? He, habarsyz ölini nirden çagyrmaly? Henefi mezhebiň kitabynda bar zatmy? Aslynda ýok zat. Ýogsam bu açyly müň ýerde biziň ýüzümize gurardylar bilýäňmi? Ha, hiç bir aýaty Kuranda, hiç bir hadysda, hiç bir Henefi mezhebiň kitabynda hiç bir ýok zat şular. Şular bärden özleriniň düzen zatlary şu. Henefi mezhepde 7 tabaka ulama bar. 7 tabaka ulamamyz bar biziň. Men ýedilenji, ýani iňki eteksi men şoň. Şu Türkmenistanda bütün ulamalar bar, hemmesi şu ýedilenjide. Üçüsi mujtehid şolaň, mujtehidi mutlak Ymam Azam, mujtehidi mukaýýed şoň şägirtleri Ymam Azam usulyna görä ijtihad edýärler. Mujtehidi fil mesail Ymam Azam bilen şägirtlerinden bir sürü meseleler bar, höküm döret çykarmapdyrlar, şola çykarýarlar. Şu derejeler şola. Galan dört dereje bar, dörtde mukallid. Ashabu oňa ashab diýilýär. Ashabu tahrij diýerler, ashabu terjih diýerler, ashabu temiz diýerler, ashabu hatibilleýl diýerler. Ashab-y terzih diýen, ashab-y tahrij diýenleri Imam Azam bäri şägirtleri höküm nirden çykarypdyrlar, çykaryp başarýarlar diýýär-de. Şuň mesadyrlar nirden, nirden çykarypdyrlar. Ashab-y terzih diýeni mezhepde o da mukallit ha. Mezhepde bir bir kazyň hakyny iki tane kowul bar. Bir mesele hakyny ol alym bir zat diýipdir, ol alym bir zat diýipdir, ol alym bir zat diýipdir. Şunuň içinde haýsyna fetwa berip bilýär? Şoňa diýek, muftabi, şuňa ashab-y terzih diýerler. Altynjy o-da mukallet, ashabu temiz diýilýär. Fetwa berip başarmaýarlar. Fakat gowulyň adyny haýsy gaby, haýsy zeýip, şony berip başarýarlar. Aňlap başarýarlar. Ahyrky näme? Ashabu hatimil leýl diýilýär. Gije odun gözleýän diýip aýtdygy. Näme diýip aýtdygy bir sürü ulamada bar. Fakat şu kitapdaky, bu kitapdaky, bu kitapdaky gören zadyny mu'tebir ulamadan aýdyp bilýärler millete diýe. Gawy haýsy, zeýif haýsy aňlap başaranak. Üç-dört däne gowulyň arasynda terjih berip başaranak. Ha. Aňyrdaky mesadyrlaryň hakynda asyl çykaryp başaranak. Näme etýär fat? Nagla gowul edip barýarlar. Gije odun gözleýär diýip aýtdyk. Ýani gije kitap gözleýärler diýýär-de. Şondan aýdyp biler. Onuň üçin bütin türk meseläň ulamalary bar-a. Awwal başynda men şol ýedilenjiden biz. Biz aslen hakymyz ýok Kurandan hadysdan öz aklymyz bilen bir aýtmaklyga. Odam şu wagt şular eke şu zatlar döretdiler şu mawlud döredelle, şu aý 40 100 ýyl döredelle, şu heleýe salam bermeklik ýör döredelle, hele ýüzüni açsaň bolýar diýip döredelle. Ha, şoňa meňzeş bar ahim. Ha, näme diýin ahim? Mawlud hanyny döreden üçin hemmesi şu öz derejesinden göýün galyp, Kuran beý diýe, hadis beý diýe, falan beý diýe. Aýtýan kepler eşýän hem, Hanefi mezhep şey diýe diýen eşitdim şolardan. Görseň o Şafi mezhepden tefsir alyp geldi. Mawlud hany dogry diýe, kim aýtýar? Şafi mezhep aýtýar diýe. Sen mujtehid mi sen? Bir kowluň arasyny bilen saýlar ýaly. Muşkil ştada bilýän. Bu bir gürrüň. Şu aýdym bar, Hudaýdan başga daýanç bolmaly däl. Allah Celle Celaluhu imamymyz bar. Şu Allah Teala hemişe biz bilen, şondan başga hiç bir daýanç ýeri ýok. Ýene bir behsi ilmi başlady. Bu da agyrrak gürrüň ýöne siz jawan ogullar feza mejazide girýärsiňiz, şoň hakynda habarly bolmaly. O da näme? Aýat-y muteşabihat diýip bir aýa bar Kuranda. 7-nji aýat sureýe Al Imran barda oky, Allah Teala oňa aýtýar. Huwellezî Allah ol zati ki enzele aleykel kitab ey Muhammed Mustafa. Allah ol zati ki sana Kur'an indirdi. Kur'anda ne form ayet bar? Minhu ayatun muhkemat. Şu Kur'andan nagat ayetler bar, muhkemat diye. Ve ukaru muteşabihat. Bir sürü ayetler bar, muteşabihat diye. Muhkemat diye näme? Manasy, tercümesi hemme zady bellice. Her kim düşünip başarýar. Muteşabihat diýen näme? Terjümesi belli, manasy belli diýe. Bir şey aýatlar bar, elif, lam, mim, ha, mim, ýasin. Terjüme elife belli, lam da belli. Mana näme? Biz bilmeýäris. Ha. Biz bilip başarmaýarys. Summa istawa alel arş. Allah Teala arşa dikeldi. Istawa näme bolýar Hudaýdan hakynda? Allah Celle Celaluhu hakynda Kuranda aýatlar bar. Yedullah Allah'nyň eli diýipdir. Allah Teala ki mahluk däl ki biziňki el bolar ýalak. Bel yedahu mabsutatan iki el açyk diýipdir Hudaý Teala öz hakynda bilýän. Allah Teala öz hakynda muhtelif Kur'anda kepleri getiripdir. Terjimesi belli, mana näme? Mana berseň bir-birine ters gelýär. Näme ters gelýär? Istewa alal arş gelipdir Kur'anda. Allah arşy istewa etdi, dikeldi diýip aýtdy. Fe eýnemâ tuwellû fethemme wejhullah. Nirek dolansaňyz Allah şeýle bar diýýär. Ve huve ma'akum Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. O arşdamy ýa biz bilenmi? Sahih Buhari'de hadis bar, Peygamber Aleyhisselam diýipdir, namaz okaýanda gybla garşyny tüýkürmäň, öňünde Allah bar diýýär. Hop, Sahih Buhari'nin hadisi da. Istewa alal arşa iman edeýlimi? Namaz okaýanda öwde diýipdi. Haýsy birine ynam etmeli? Şu aýat bu sahabatyň hakynda belkul keplemeli biz. Ne forum gelen bolsa şo iman getirmeli şoňa. Nu'minu bi mujarrad alfaz la keyfe we la ma'na. Aýny şu aýdylyşy ýaly hemmesine iman getirýär. Hiç wagt ona keplemeklik dogry däl ýani. Şoň hakynda keplemelilerden ýani. Näme diýip kepleseň Allah Taala şu aýan okaýan aýatym bar, şoň yzynda bir zat diýýär. Huwellezî Allahu zati ke enzele aleykel kitab sen Muhammed Mustafa Kur'any indirdi minhu ayatun muhkemat bazı şu ayetler Kur'an'ın muhkemat manasy tercümesi maksady hemme zady belli we uhar muteşabihat nagat ayetler we muteşabihat ýaňky tercümesi belli manasy näme bilip bolanak Mana berip ursaň bir-birine ters gelýär. Allah Taala näme diýýär? Fe emmellezine fi kulubihim zeygun olar adamlar, ol erkek zenanlar ki ýüreklerinde gyşyklyk bar. Fe yettebi'une ma teşabehe min şu aýatyň şabatyň ýüzüne düşýärler. Şondan gürrüň etýärler diýýär-de. Näme etjek bolýar? Şony täwil edip, şoň hakynda kän gürrüň etýärler diýýär. Şony düşünjek bolup başlaryna aýdýar-da. Şolaryň ýerine kim çyýar diýdi? Femmellezine fi kulubihim zeýgun, ýüreginde gyşyklyk bar adamlar diýýär. Pygamber Hudaýdan şoňa hadys gelýär Sahih Buharyda. Fe iza ra'aytellezine yettebi'une ma teşabaha min. Wagty bir adamlary görseňiz, kişi aýat muşabahatdan gürrüň etýärler, istewa alal arş diýýär, o diýýär, bu diýýär, garaz şony şu forum başa gaýlap gezip ýärler. Pygamberimiz näme diýipdir? Fe ulaikellezine semallahu. Şu hak Hudaý Tealanyň ýüregi gyşyk diýenler şolar diýipdir. Fahzaru minhu, şondan göwräňi çekin şol adamdan diýipdir. Şu wagt gürrüň etýärler başga gaýry mukallesler bar. Gürrüňler şu zatlar dursun. Aslynda şolaryň ýanyna baryp barsaň iman getirjek bolsaň, Eýn Allah, Allah nirde diýerler dagla. Hetmin Allah asmanda diýmeli şolar. Ýogsam sen musulman ne ýani onuň ýanynda. Deliller näme? Bir däne keniz bir bir kenizi urupdyr da. Ha, bir bir vur, bir bir gulamyny urýar, hem o da bar şoň hakynda keniz azat etjek bolýar, şol rowaýat awadan ýazylyşmaýandyr, şol kenizden soraýar, Eýn Allah pyýan ondan sorapdyr diýdi. Allah nirde? Allah fis sema diýipdir diýdi. Allah asmanda diýipdir diýdi. O şu hadis muhtelif rowaýatlarda geligini şo keniz lalmyşdyk diýýär-de, keplän zady ýok. Rawy ýöne şeýdenini görüpdir-de, lal şeýtýär-de näme? Şo keniz lalmyşdyk diýýär. Zenana lalmyşdyk diýýär. O da şeýdipdir diýýär. Rawy da şol Allah asmanda şol aýdan kebin eşarasyna görä söz getiripdir da rowaýat eden. Täze şu hadis bar ha. Haber wahid. Hadis seýi bolan haber wahid. Agyda tunjak bolan Kur'andan ýa hadis mutawatyrdan bolmaly. Bütün 23 ýyl pygamberçiligiň içinde sahabalaryň arasynda şolar gelip iman getiripdir de Hudaý Teala hiç haýsyndan soralan zady ýok aýna Allah diýip Allah nirde diýip. Allah Celle Celaluhu özüni muhtelif bize märifi edipdir. Şoň aýtşalyk iman getirmedi. İmam Malik rahmetullahi aleyhin ýanyna bir gelýär. Sümme istewa alel arşdan sorady diýýär-de. Istewa alel arşyň hakynda näme diýýär? Allah şu arşyň üstünde diýen gürrüň bar. Şoň hakynda näme diýýär? Al istewa ma'lumun diýipdir. Belli de istewa bir belli bir zat diýipdir. Wal keyfe ma'lum ne formulada belli diýipdir. Hawa. Ibn bir zat diýip, we sualu anhu bid'a diýip, şuň hakynda soramak bid'at diýip. Tur çyk ura diýipdir diýip şoňa. Al istewa ma'lumun wal keyfe meçhulun diýip. Ne formulada belli diýemiň diýip-de. Onuň üçin küllen sahabala, tabiinler, hatta Imam Azam rahmetullah öz akisinde gelýär, ýaňky Fıkhul Ekberde gelýär-de, we lehu yedun, Allah Taala üçin el bar diýýär-de. We wechun ýüz bar diýýär. We nefsun diýýär. Onuň üçin el ýüz diýip aýtdygymy diýýär. Ýok. We hum syfatun diýýär. Syfat bula diýýär. Alim Allah Taala bu syfaty dämi? Kadir Allah Taala bu syfaty dämi? Kerim Allah Taala bu syfaty dämi? Ýet de Allah'ın syfaty diýýär. Wejh-de Allah Tagalaň sypaty diýýär, bilýäňmi? Şu zatlaryň hakynda gürrüň etmeli, el diýýärler. Bar-da şo fezaý mejazyda, Allah Tagalaň eli bar, ýöne biz eliniň näme formlygyny bilemzok diýýär. Ýalňyş şu gürrüň. Şoň Hudaý Tagala leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat on ýalak däldir. Allah Tagala we lem yekun lehu kufu. Meňzeşlik ýok Hudaý Tagala. Şoň iman getiripdir. Şoň aýtşy ýalak äsli agyda şu zatlaryň hakynda sen gürrüň etmeli. Sahabalar-da umumy suratynda belli-belli ýerde şoň hakynda täwil edipdirler. Soňkularda Tabeýinlerden bäri fukara zatla ummat bir fitnä düşüpdir. Bäzen malahym şoňa meňzeş aýatlary manasy şu bolsa bolamaly diýip täwil edipdir. Olar jezm edip hetmi şi diýip aýdan zatlary ýok. Ýani milleti gomrahydan saklamak üçin. Odam şu taýdan aýtjak bolýanym, şuň hakynda da şon ýalak adamlaň toruna düşämäň. Şu zadyň hakynda gürrüň etýän gardaş goý. Şo Hudaýa iman getirdik. Güne bäş wagt sežde etýäs. Kuranda şu öz aýtşy ýalak bu şoň imanymyz. Feýnema tuwellu fetemme wejhullah. We huwe ma'akum eýnema kanu. Siz bilen şu Allah her ýerde bolsaňyz diýipdir. Sümme istewa alal arş. Biz Allah ta istewa alal arşda imanymyz bar. Ha, hemmesine iman getirmeli, şu zadyň hakyny küllen belkul gürrüň etmeslik iňki aslem ýol ýani. Onuň bu tadyny Allah Celle Celaluhu şu tadyny aradan gürrüň getirdi. Sonra men zenanlaryň aradan gürrüň ortada Hudaý Taala men bendelem menden dilese diýip Aýdan gürrüňiň hakynda hadysda gelýär, näme şu kepki ýagdaýda ortada getiripdir diýýär-de, onda Aradaýyň özi we hat-da şu agzaçar wagty dogaň kabul bolýan wagty. Hadysda gelýär, Lis-saimi inde fitrihi da'watun mustajabatun diýipdir. Agzar adam arada tutanda şu agzaçar wagtynda doga etmeklik şoňa bir kabul edilen doga bar diýýär. Çünki dogaň kabul bolýan wagty. Hazreti Ibn Umar, Hazreti Umar radiyallahu anh ogly ha Abdullah Agzaçar wagtynda zenanlaryň ortasyna üýşürip, bileşe doga ederlermiş şeýle. Şol doga bir suratynda çalamjak kabul bolýar, bir doga etse galanlar ämin diýse. Soň o doga etse galanlar o bir ämin diýse. Iki boldy doga et, amana sen meniň aýalyň. Sen doga etýäň, aýalyň ämin diýse. Soň aýalyň dogasyny sen ämin diý. Kabul bolýar sizde. Şol doga kabul. Şol agzaçar wagty ha, sufraň daşyna alyp otyr türkmenler şoň gadryny bilemizak bolýar. Şo wagt dogaň kabul bolýan wagty. Hawa, şo wagt gara iýjeň yzynda şo wagt, şondan öňçäk bara şo suratynda başarsaň doga kän ähmiýet bermeklik gerek inşallah. Uhilla lekum leýletes syýamir rafatu ila nisaikum hunna libasul lekum we antum libasul lahun. Indi bu tada sebebi nuzuly bar bu aýatyň. Allah Taala kelamy şu tada näme üçin indirilipdir? Aýdylan gep näme? Uhilla lekum, eý musulmanlar size halal edilindi, näme? Leýletes syýamy, gije Araz aýyň gijelerinde, Araz aýyň gürrüňi. Araz aýyň gijesinde näme halal edildi? Ar-rafatu ila nisaikum, öz zenanalaryňyz bilen düşekdeş bolmaklygy halal edildi diýýär. Näme diýip aýtdygy? Hä, onda owal haram bolupdyr şo zamanda. Pygamber Hudaý salam Şu Aradaý täze gelen wagtynda Allah Taalanyň hukmuna görä Kuranda ýok ol. Pygamber öz Hudaý Taala öz aýdanyna görä Abaýyl Aradaý gelende şi agzaçar boldy, iýdiň-ä iýdiň, ýatdyňmy dige iýmelimişdik. Dige telelik diýmek hakyň ýok. Ta erti näme çenli? Agzaçara çenli ýani. Onam Hazreti Kays radıyallahu anhu ilk akşamrak gelýär öýe, ýadak gelipdir. Öýde-de iýmäne zady ýok. Zenanasy gideýin men bir zat atyp geleýin diýip, gidip gelen şey öwrüp gelse diýip galypdyr diýip. Hokum şimdi iýmeli. Öte-de ara tutdy diýip, erti ýykylyp bihuş bolupdyr diýip. Erti ýykylyp bihuş bolupdyr. Ya başga bir sahaba hakynda gelýär ki Ýaňky şu düşekdeş bolmasa-da bar ahym uklaýançamyşdyk-da. Uklandan soňra nige düşekdeş bolmaklyk ýokmuşdyk ýani. Bu sahaba-da muň hakynda hata edip, ýa Resulallah şeýtdim diýip gelýär. Allah Celle Celaluhu ştada soram şu hökmi şonuň başyndan aýrypdyr ýani. Ýeňillik edipdir. Näme diýýär? Uhilla lekum eý musulmanlar size halal edildi leýletes syýam. Şu ýaňky arazanyň gijesinde Ar-rafatu ila nisaikum öz zenanalaryňyz bilen düşekdeş bolmaklyk indi dige halal. Agzaçardan soňram ta daň atýança düşekde şolmak Hudaý Taala araz aýlarda halal edipdir. Ýatyk gal iýmekligi-de halal edipdir ta daň atýança. Ondan soňra Hudaý Taala zenanyň hakynda näme diýýär? Hunna libasul lakum we antum libasul lahun. Şu zenanlar size egin-baş diýýär. Hunna libasul lakum. Libas ýa şu libas? Lebsi. Arebisi şu da. Hunne libasul lekum şu zenanlar siz erkeklere eginbaş. We entum libasul lehun siz de şu zenanlara eginbaş diýe. Hudaý Taala zenanlar bize eginbaş diýipdir da. Ne yapalım eginbaş o? Eginbaş sana ýapşygyl da, o da sana ýapşygyl da bilýän. Ha, nirä gitseň yzyňda? Ha, teýýar nirä gitmek bolsa, gezmek bolsa, ýapşygyl özüňe. O bir manasy näme? Libasul lekum diýeni satirun lekum. Ýani zenanalar siziň aýbyňyzy örtýär, siz de zenanyň aýbyny örtýäňiz diýip aýtdy. Şo şeýle maşgala ýa, sen aýbyňy örtýär da şi. Sen awodallaýa. Şu suratynda zenana da öz adamsynyň aýbyny örtmeli. Gawusyny aýtmaly beýle şeýle. Telekesini aýtmaly däl. Erkek adam da şeýle. Erkek adam da öz zenany kim baki kemçilik ýok bolsun. Dünüňin dünüňin nimeden geçer telefede biri ama Allah hoş girbatda bir gije turup täjid okaýas. Şo bize näme diýse jellede? Şo biziň nämemiz diýdi, derejämiz diýmedi o. Bir zat diýdi, şu zat akyla tutýar. Ýalan şo gürrüň berdim. Biz diýdi, hawa. Aý oşoň aýdan kefi ýadyma düşdi. Biz diýdi täçde turýas diýdi. Şo biziň derejämiz, magamymyz. Hawa. Ýöne Hudaý Taala ýani biziň magamymyz bolanlyk gerekli biz turýas diýämi Allah ony diýdi. Men ýok gardaş beý diýme o towfyk diýip aýt diýdim. Biz oňa towfyk diýip aýt diýdim. Eger Hudaý Taala biziň şu bolup berişimize görä biz bilen mamla etmeli bolsa, Hudaý Taala ýeriň ýüzünde bir jombende gymyldaýan men goýmardym diýipdir. Olar biziň müňümizi geçip bir däne gawlygymyzy görüp şoňa görä saňa bir gawlyk görkezýär. Biziň bolup berişimize görä boljak bolsa, O hiç zat ýok ahym. Şu suratynda göze hiç bir zenana ýok ki şonda aýyp ýok bolsun. We hiç erkek ýok ki şonda aýyp ýok bolsun bilýäňmi? Illa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. He, her insanda aýyp bar. O zaman şu bir-biriniň aýybyny basyrmaklyk. Heleý erkegiň kim basyrmaly? Erkek de heleýini kim basyrmaly? Jamaada heleýiniň yzyndan biderek keplemeklik haky ýok. Talak beripdim, talak beripdim, sawulypdyr indi. Şoň yzyndan ýamanlamak diýen dogry däl diýen. Goşun hakynda bir lanat geldi ki Peygamber Aleyhisselam diýýär, ol bir zenanalary ýa bir erkekleri ki ertir daň atandan soňra gije düşekdeş bolupdyr, şol ony munuň ýanyna aýtsa, Peygamberimiz şolary lanat edipdir diýýär. Mesaly jinsisinden, jinsi gatnaşyklaryndan Öz düşekdeşliginden onuň munuň ýanynda gürrüň etýän zenany erkekleri Pygamber näme etdir? Lanet etdir. Ol öz arasyndaky gürrüň, ony başa çykarmaly gürrüň däl ýani. Hunna libasul lekum we entum libasul lehun. Bize eginbaş diýipdir Hudaý Taala heleýlere bilýäňmi? Heleýler bize eginbaş. Oň şu taýdan zenanany gawy saklamaklyk gerek ýani. Zenanyň özi şohy däldir, enesinden aýrylypdyr, atasyndan aýrylypdyr, doganyndan aýrylypdyr, kakasyndan aýrylypdyr. Hemmeden aýrylypdyr, gelipdir saňa. Aňyrsy 5 ýyl garyn sallap başlaýar. Oglan bolýar da ondan. Garny öňki garny ne? Göwüs öňki göwüs, sallanyp başlaýar hemmesi. Saç da agyryp başlaýar. Hemme zady ugur çaşyp başlaýar. Şu öýüň da işini etişini görende bar ahym. Öňde biriniň bar ahym aýaly ölüpdir, ikinji gün öýüň işini etdir diýýär. Gardaş şu aýalymy öldüren şu öýüň işini etdir diýýär-de. Çyndan da şeýle ha. Şu ogluňy şoda saklama bolsa bar ha, biz çyzyp ýatyrys gardaş. Git nirä gitseň. Näme alsaňyz alyň gardaş men başar biz başarmaýarys. Şuna başarýarlar. Onsoň şu taýdan man ahym aýtjak bolýanym, dogry zenanalar bize hyzmatgüzar bolmaly. Zenanalar bize güler ýüz bolmaly. Aňyrdan gelende ajyp başlamaly däl. Emma biz erkekde-de zenanalarymyza gawy bolmaly. Mähriban bolmaly. Ýalňyşmaýanmamy, ýalňyşaýan adam göz etmeli. Zenanaň bir ýerde ýalňyşypdyrmy, öwürläp ýüzüne çalyp kep aýdyp durmaly däl. Ýalňyşypdyr da, ýalňyşmaýanmamy. Onuň şu taýdan şoň hakynda beter habardar boluň. Pygamber Aleyhisselam öz mübarek hadysleri bar. Hyýarukum hyýarukum li ehlihi diýipdir. Siziň iň gawyňyz diýipdir, eçer maşgalasyna gawy diýipdir da. O daşarda salam aleyküm, we aleyküm esselam, şakerem, nowkerem, halk bilen gawy öýe gelende Timsah giren ýaly goýar. Keplemeli, palan etmeli bu. Öýe girende oglanşak däde jan diýip hoş bolup sen ondan çykmaly. Ol dädem geljek diýip dur ahym. Nänem geljek diýip dur bilýäň. O bir de zenanlaryň bir wezipesi bar. Oglan guşagy atadan gorkuzmaly. Hudaýdan gorkmaklyk aýra görüň. Ataňa aýdaryn, ataňa palan ederin diýip bar. Näne oglan guşagy eger atadan gorkuzmasa. Ol oglanşak dogry oglanşak bolmasa kyn bolýar. Eteşikden däde habar beripdir. Oglan şeýtýär, gyzyň beýtýär, hom şu suratynda şolary hora köşeläp barahym edep terbiýesine adat etmeklik gerek ýani. Hunna libasun lakum şezenanalar siz erkeklere egin-baş we entum libasun lahun siz de o zenanlara egin-baş diýýär. Sure Rumda gelýär Allah Taala 21-nji aýat Sure Rumda gelýär. Wa min ayatihi Allah'nyň bir nyşanysy an halaka lakum min anfusikum azwaja siziň öz nefs özüňizden ha siz üçin bir joft ýaratdy diýýär. Näme üçin? Liteskunu ileýha şo bilen aramyş hasyl eder ýalak diýýär. Zenan eger gawy bolsa, adamsyna aramyş berýär-de. Aňyrdan gelende güler ýüz bolup öňünden çyksa, Ha, elindäkijigi alsa, hoşamaýlap, süýji kepläp, zat edip, otur-tur edip, o buratda gürrüň bolsa, ahyrrakda aýdyp, bilýäň. Emma şu aňyrdan gelende bar hem başa formulyp başlasa, onuň soň yz bidirege barýar. Hop, aýatyň ýeri näme diýýär? Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum alimallah. Allah Taala bildi, bilip dur. Ennekum ki bişek sizler kuntum tahtanuna enfusakum öz nefsleriňize hyýanat etýärdiňiz. Ýagny iýmeli diýildi, gün ýaşandan soň iýdiň iýdiň, ýatsaň iýmeli siz iýdiňiz. Ýatandan soň hem düşekdeş bolmaly diýdiňiz, etdiňiz. Näme etdiňiz? Öz nefsiňize hyýanat etdiňiz diýýär Hudaý Tagala. Şu günde şeýle de bilýäňmi? Ha, ýani şerigatyň haýsy bir aýdanyna ters gitsek, Kime hyýanat bolýar? La tahunullah Hudaý Taala Ýa eýýühellezine amenu iman getiren adamlar la tahunullaha we rasulahu. Allah hyýanat etmeýän diýýär Hudaý Taala Kuranda. We rasulahu pygambere hyýanat etmäň diýýär. We tahunu amanatikum amanatlaryňyza hyýanat etmäň diýýär. Allah hyýanat näme? Şoň aýdanyna ters gitmek. Pygambere şoň sünnetine ters gitmek näme? Şoňa hyýanat diýilýär Hudaý Taala. Alimallahu Allah Taala bildi ennekum bişek sizler kuntum tahtanuna enfusakum öz nefsiňize hyýanat etýärdiňiz günä etmeklik bilen hata etmeklik bilen fetabe aleykum pes Allah siz toba etdiňiz siziň tobaňyzy kabul etdi ýa bir terjimesi fetabe aleykum Allah sizi rahmeti bilen dolandy we afa ankum Allah sizi afw etdi diýýär bir ýalňyşlyk bolupdyr Hudaý sizi afw etdi Hop indi näme indi höküm üýtgeýär ştadyny fel ana inni Başiruhunna siz şolara düşekdeş başarýarsyňyz. Webtegu ma kataballahu lekum. Talap ediň Allah Taalaň size mukadder eden zadyny. Ýagny düşekdeş bolmakda näme maksat näme bolmaly? Bir gawy oglan uşak bolmaly diýip. Allah bir mukadder eden zady. Ve kulu veşrebu iýiň içiň hatta ta ki yetebeyyene size belli bolsun lekumul haytul abyad ak nahy minel haytil aswar gara nahydan Minel fejr daň atar, daňdan diýipdir-de. Ýagny daň agy garasy belli bolýança iýmeklige ejaza bar. Näme diýip aýtdyk? Daňa çenli iýmeklige ejaza bar. Indiki sagatlar gurugly, kagyzly, ýazygly, daň atmadan dört-bäş dagy öňçä näme etmeli? Iýmekden göwrämizi çekmeli ýagny. Ýaňky Araz aýlary bolýar-da bilýäňmi? Araz aýda gün batdymy hawa, agda çar, gün batandan soňram-da bir ehtiyat etmeli. Çalanjak agzyňy açmaly elbetde. Daň atarda daň atmaka agzyňy çekmeli. Daň atmaka agzyňy çekmeli-de. Daň at ýa azan çekilenden soňram dige iýmeklik küllen dogry däl ýani. O türkmen il arasynda azany näme? Daň atanda bir närsä soňram çekilýär umuman. Meger biziň kümüşdepämiz bilýäňmi? Biziň kümüşdämi şu daň atdym atdy çekýärler. Fakat aralaýda ha ýyly 12 aý şeýle gardaş şular. Azançylara bir daýaw şu aý daň atdym atdy men hakadan ýazgyldy da. Aslan bir gyrman durýandyr geň galarsyň ýani. Şu takda habardar bolmaly ýani. Hawa ondan soňra Summa ondan soňra etimmu kamil ediň es-siýama aradany ilel-leýl ta gijä çenli ta gijä çenli da diýmeklik bilkul ýok ýani. Ve la tubashiruhunne zenanlaryňyz töhbetdeş bolmaň we entum halani ki siz hakifune fil mesajid mesjitlerde siz etikaf diýýär. Mesjitde etikaf oturan adamlar bar arada bilýän. Etikaf nirde bolýar? Haýsy bir mesjide ki şonda jamaat bolsa, şo taýda etikaf bolýar. Omy etikaf oturýan adamlar şo taýda zenanasy bilen düşekdeş bolmaklygy dogry däl. Elbetde hä, zenanasy mesjidiň ýa gelip, mesjide gelip, aňyr bärsin getirip, hijabyny zaýt gelse gelamaly, onuň bir muşkili ýok ýani. Peygamber Hudaý sen öz mübarek mesjidinde şol etikaf oturmyş. On bir tarap zenanlarynyň biri galyban Hazreti Sauda radıyallahu anha ya o başga bir zenanysy Peygamber şu da ikindi akşam arasynda gelipdi Peygamberin ýanyna etikaf otyr. Otam çykyp ugrady diýe mesjitden. Bu-da pygamber zenanysy, gadym türkmen çärşewi. Ýüzi-gözi örtügli, kimligi belli däl. Çykyp ugran şodur, aňyrdan bir iki nefer geldi diýýär. Olar bärik gelin diýip dursun. Bärik gelin, näme ýa Resulallah? O şu bolýa meň aýalym diýip diýýär. Ýa Resulallah biz saňa şek etmeris ahym diýipdirler. He, şu bolýa meň aýalym. Ýa Resulallah biz saňa şek etmeris, indi beýle däl diýdi pygamber. Eýni gan emmanyňda gelşi ýalak, şeýtanda da adam şuňa weswese etýär diýýär-de. Indi o-da töhmet ýerden gaçmaly. Pygambaryň heleýi ýüzi-gözi örtügli, çadyr geýigli, barýa kimligini tanymaýarlar. Pygambar-da töhmet ýerden gaçypdyr, bilýäňmi? Şu günki gün biz-de şeýle-dä. Wagty sen gezip bilen dostuň ters bolsa, o sen-de görýän ters gezip biýär. Ýanyna barsaň malahym, sen töhmet astynda galarmyka, galmarmyka diýme. Töhmet ýerden gaty gewrän çekmeklik gerek ýene. Onam Allah Taala sorap aýdypdyr, Tilke hududullah, şu ýaňky aýdylan gürrüňler, ki şu form bolmaly, şijre bolmaly, şular hududullah, merzhaý ilahi, Huda Taalaň goýan düzgüni, fela taqrabuha, ýakynlamaň diýýär. Etmäň diýmepdir Hudaý Taala. Fela ta'malunaha diýmepdir-de. Etmäň diýmepdir Hudaý, ýakynlamaň diýýär-de. Şony ýakynlasaň näme etýäň? Sen tora düşýäň sonra. Goragly ýere goýny golaýlasaň näme etýär? Birden, ikiden düşýär-de. Goragly ýere golaýlamaly däl. Şu suratynda şerigatyň öz hakynda Allah Teala Kuranda zina etmäň diýmepdir. Zina ýakynlamaň diýýär-de. Şony ýakynlasaň näme etýär? Adamy yzyndan mubtala bolmakdan sebäp bolýar. Tilke hududullah ýaňky aýdylan zatlar hududullah Allah Tealanyň merzleri, Gawanynlary, Fela ta fela taqrabuha pes şulary ýakynlamaň, kezalike şunuň ýalak, Ýubeýýinullah, Allah Tagala açyklaýar, aýatihi äýatihi yhlas öz ahkamatlaryny, linnäsi adamlardan üçin, näme üçin? Leallehum ýettekun, ta ki belki näme? Tagwa bolar ýalak diýýär. Ýani Hudaý Tagala şu zatlary goýupdyr bize, biziň tagwa bolmaklygymyzdan üçin. Wagty ki biz günä ýakynlasak, günä ýakyn gelseň mana efendige Tagwalyk saklap bolmaýar ýani. Günä boljak zatdan, günä çekjek zatdan näme göwräňi gaty çekmeklik gerek ýani. Näçe dakika boldy gürrüň? He? 45 boldumy? 45 bolsa mende bolupdy. Indiki jelesedäki gürrüň inşallah Allah tebarek we taala şu partiýalardan gürrüň etipdir da. Partiýaly öz araňyzda hulasa hile edip çelek gurup bir-biriniň malyny iýmäň diýýär. Wa tudlu bi ilal hukam. O datýada, paskada ýene bir zatda tanşyňma beý şey çekeç-mekeç edip oňa uja reşwejik berip ony razy edip bu tadan beýle perwende beýläk geçirip de şoparym de bir-biriniň malyny iýmäň diýýär. Hudaý Tagala aradan aýtdy. Yzyndan ýene-de bar haç aradan gürrüň, ortada halal logmaň gürrüň geldi, bilýäňmi? Indi ybadatyň halal logmaň bolmasa bolmaýar diýip aýtdygy diýýär-de. Hem 1001 däne sen malahyň ybadaty-da, bir adam bir logma haram iýse, 40 güne çenli namaz kabul bolmaýar diýýär. Logma haram näme? Sen Alla diýdi, fark etmeýär. Haýsy bir kelek bilen bolsun, haýsy bir surat bilen bolsun, bilýäňmi? Haram mala goşulsa, Allah Taala ynsanyň ybadatyny kabul etmeýär. İnşallah hakda gürrüň ederis. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.